Salam eden hormatly adamlar. Zaraýşdan wagtyp ýetirip ýurdumuza ýa-da täzedirlerki mundan habarlar bilen tanıştıryjan Watan habarlar gepleşigi dowam Häzirki döwürde milli iqtisadiýetimiziň güýçlenmegine ýurdumyzyň eksport mümkinçilikläriniň ýokurmalmagyny dökmü senagatyna möhüm orun degişli bolup durýar. Bu pudukda halçylyk senagaty döwrün talaplaryna laýyk derejede sazlaşykly ösýän puduklaryň derejesine urly. Soňky ýyllarda halçylyk pudugyny iýseňli görkezýän awadan haly açgörünçli paýdarly jemgyýetleriň toplumy özünde birnäçe önümçilik detgalaryny birleşdirip, ony yerli çig materialdan taýarlanan ýüplükläri ulanmak yuqori hili durlu görnüşli we durlu ölçüwdäki şelede daşary yurtly önüm önürjilörniň önümlerinden pes durmoy ýany we eksport ugrunyň ýetlenen halu hal önümler taýýarlanylýar. Yordumda eşeurluk dözümünün sadaşıklı ötüşü yoluna düşün, onu ve Türkmen telekeçilerinin ehli uğurlarda eşeğinlik görgü diyen, yana alametlenirgen bir önümçülük toplumu, yokur hili ve hiyadırkı zaman taliplarına layık gelgen, hali ve hali önümlerinin üren köp kornaşlarını önürge, Bu önümçülüğün iyidik derlalini parılmağı bilen, dörlü ölçüülü ve dörlü bedeyli xarilara bolon eslegilen doolu möçörde kanalatlanırılmanı şertlanırga. Toplumun üç tane önümçülük dizgatı olup olu xali dokuyan, önümleri tayar görünüşü getirgen, çiğumarlan yüplük tayarlayan, şeylekem çiğumar önümçülük boyunca, el xarilir dokuyan bölümlerden avarattir. Yingson xalmi ishlab tayyarlamalan kendin inovacilin ornoshturilmagi, ekologiya taydan arasa teknologiyolan, iqtisadi babata neticili injamilin piedalanilmagi. Hadir ki, dördi, behatashligi uquibli yonimchilglar dörütmeyun möhüm sherti volpdurga. Xalli okuyan bölümde yukuri texnologili xalli kuici incamlardan avaratbolun 3 ulgom hiraket ediya. Olarda Evropanın doqmi senagat ulgomini öngdivarci hataplan yan incamlar ornojturili. <laughs> Olar <laughs> sintetik suymlardan <laughs> yukuri keyli guyisar <laughs> pideshvalarini uli isli gullirliyan durli gornojli xalli doqima okuipilir. Munu ngu bu xallin echerki ue duniya badarlarina xasi isli ili Yergelenne bellesek bu yerde dokulgen halden yaşı çaylarına edari binalarına giyinden ulanır yanağını, ulan üren amatlılığını, renklerinin solmayanlığını ve uzak vaatlap ulanmağın yetlenenini bellemeli. Türkmenistan paraqaçılan uy anlaşmanın vatan adlı şıgar bilen geçirilen gelli belenligen bayramçılıklar. Ayratin hem yurtmadan qarashtalarının 30 yıllığı. Aşqaba şeyhlarının esaslandırılmanın 140 yıllığı münasibetli quruljoq bayramçılıq çaralarına tayyarlıq görilýän günlerde bu toplumyň işgärleri iş tertip namatyny häzirki zaman taraplaryna laýyk derejede gurulýarlar. Iş öňürçiligini artdyrýarlar.

Kerxanın suda merkədinə xal dukani volup, onna mushtarilardan gerek öl chogulari esnaq ilerliyan bedegilari volan xaalara buyurmalar Bu olsa sarip edicilan ösen esnaqlarinan kanagatlanilmanan mokhum shertadar. Turkmen halkinin qadimi senetlarinan ayoglu saklanmaga, denanlan ili ishlari chun derur shertdan doradilma uflan bali meserlar. Kormatli prezidentimdan durmusa getiriyan dolu siyasatinin ilerti bir volpdiriya. Döwlet başçylarynyň ýygdyrly belleşigi ala hary önümçülü halkymyzyň köp asyrlyk tejribe daýanýan milli gymmatlygydyr. Häzirki döwürde milli ýetirmäniň taýdanlaşy bilen milli ýetirmäniň ähli ulgamlaryna bolşy ala dokma önümçüligini täzeçil usullaryň gornaşdyrylmagyna, öňde barça tejribe bilen we ilmiň ýokary gadanalaryň özleşdirilmegine, bu gurda derur bolan hünärmenliň taýýarlanmagyna möhüm ähmiýet berilýär. Her beren sepgitleri ýelemegi maksat edilýän türkmen we agdasy, Adan hala açık Paydarlar paydarlı cemiyetinin innovasyon ürünçülüklerini dörütmekteki birin tepkitleri ayrı tim bilinmeyi münasiptir. Hedir dine var içerki vadarda del, daşari urtlarda da. Ulu islege yeg olayan Türkmen ürünlerinin hredari barxartya. Bağlaşlan şertnabı itasını abadan hala açık Paydarlar paydarlı cemiyetinin ürünleri ekspert ediliyye. Hedir kuvaltı ekspert mümkünçülükler artırmak boyunca iyi işler yokuru depkini alini Türkmenistan paraqatçylygyny we anaşmany watany ýerine ýokary hili türkmen halalarynyň hal önümleriniň eksportatlary, önümçiligiň kuwatyny artdyrmak, sarp edijiligiň islegini kanagatlandyrmak bilen baglanýar. Abadan xarinin önümlərinin artnağı bilen bu önüm abaddaqi importdan muqtar epest adarli. Tədə yüplü xali və xali önümlərinin önürgən toplumlərin iyişə yerdilməgə gözünlə tütülgə. Mənum ədə tədə iyiş orunlərinin peyda bolmağını öpçün edər. Belqar dəvlətmədən bahtiyarlıq doğrunlə tərəkəçilgə, xüsusiyyətçilə və ösürməgə ulu mümkünçülgə açılgə. Bu ordu arkada prezidentimizin amala şirgen özgörtmeleri, yukarı neticilere beslenge. Melli netirmizin iyi ordu takviyedine gönüktürlen iyişlerinden ruhlan tekme çekeken hali önürcüler, hevirk doğrun talaplarına dayıklıkta iyişlemeğinin yörülgolarını ussatlık bilen özgörtmeler. Xali kerxanasına gerek bolan esasi çiğ malan, yan polipropilenin kenar yakasın naqi, nevdi qaytadın zavotlar toplumundan alınmağı, üyönümün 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 Türkmenistanyň öňürlen xärler daşar ýurt bazarlaryna manasip ornam tapýar. Hormatly prezidentimiz häzir ku wagtda daşar ýurtlardan getirilýän xaritlaryň ornuny tutýan öňümleri öndürmekligi esasy güýdi bilen beri hökmüne kesgetledi. Bu güýdi häli öňürçiler üçin esasy ýörelgä bolup Türkmenistan'da saýlawlary we halaty ýa-da ýa geçirmek güýçü merkeze topardy. Ýurdumyzyň Milli Geňeşiniň halq maslahatynyň agdalarynyň saýlawlaryna taýyarlyk görmek meselelerine baglaşlanan meýillet geçirildi. Oňuň üçin merkeze saýlaw toporunyň agdalary, merkeze saýlaw toporunyň ýanyny döredilen iş toporlarynyň agdalary, siýasypartýlaryň jemgyýetçilik guramalarynyň jogapkäri işgärleri we köpçülikleriň habar Meclisin gün tertibine öňde boljak saýlawlary geçirmäge degişli bir näçe meseleler gerdirli. Hususan 2021-nji ýylyň 28-nji martyna geçiriljek. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agalarynyň saýlawlary boýunça öterlenilen dalaşgärleri belligi almak. Saýlawlar güni ýurdumyzyň vilayetlerine hemde Aşgabat şäherine vilayet we Aşgabat şäher halk maslahatlarynyň agalarynyň ses bermek boýunça mejlislerini geçiriljek ýerleriniň sanawyny täsdiklemek ýaly meseleler aralyk maslahatlaşyldy. Türkmenistanyň taýlaw kodeksine laýyklykda 6-njy fevralda baýdalgalan dalaşgärleri hödürlemek möhümiň çäklerini, şu güne çeýli ýurdumy boýunça dalaşgärläň jemi 110 ýer hödürlenýär. Onuň 20-si Ahal welaýetinden, 20-si Balqan welaýetinden, 18-si Daşgöz welaýetinden, 18-si Lewap welaýetinden, 17-si Marw welaýetinden, 17-si Aşgabat şäherinden hödürlenen dalaşgärlerdir. dalaşgarlary hödürlemek 2 Martta martda tamamlanýa. almak bolsa 7-nji martda çeýle dowam eder. Mejlisde gatnaşyjylar taýlawlaryň açyklygynyň we giň beýetleşliginiň üçin edilmegini möhüm gözipe hökmüne kesgitlediler. Şonuň bilen barlykda arkada prezidentimiziň döwrejlikli içerik hem de daşary siýasatnyň milli ýetirmeden başlanýanyň üçin durmuşa geçirilýän giň ermile döwlet maksatnamalarynyň we demokratik özgürtmeleriň mazmunyny hem de maksatlaryny ýelatyň arasynda wagt etmek üçin çäreleri wajyp Ýa-da Natali. Wilayatlar we Aşgabat şäherinin öňde boljak saýlawlara taýýarlyk görmek, dürli derejedäki çäreleri guramak boýunça alnyp berilen işler barada habarlar dinlenildi. Şunun bilen baglykda ilatyň arasyna geçirilýän düşünürş işlerine möhüm ornyň değişikligini atardy. Belenişi ýaly möhüm jemgyýetçilik syýasy çäreleriniň üstünlikli geçirilmegine saýlaw töwerlerini anyk we sahatlaşykly ýaşalyp aýratyn Çünki xalq maslahatynyň agdalarynyň saýlawlaryna welaýetleň hem daşgy we şäherleriniň saýlaw toparlary ses bermegi we saýlawlaryň jemlerini jemleýärler. Arkada prezidentimiz yakinna Turkmenistan'ın meclisinin ziptaatlar bilen geçiren doğuşuğuna çıksa edip, Turkmenistan'ın milli genişinin halk masalatının ve meclisinin demokrasi, açacağınlık, adalatlılık, kanunun hükmürü vanlığı ithafına, halkara hukukunun umumu ıkrar edilen kadalarını, adamın gürayetin kanunun ünlü denliliğini, hukuklarını ve adatlıklarını hormatlamakı, çözgütleri erkin aralat masalatlaşmakı hem de kavul etmekı, cemiyetçilik fikirini hasabalmakı, ileri tutmak ithafini hareket edecek edecek Türkmen senä saylowlary we halataň çykyp geçirmek boýunça merkez töpregin agdarlary, milli kengişiň halk maslahatynyň awdarlarynyň saylowlary, bir hatda döwletimiziň XORMATI hormatly prezidentimiziň ýolbaşçylygyna durmuşy geçirilgen, oňyn özgertneler üçin üstünlikleri we etkenmeginiň iň täwirli demokratik ýörelikleri iňeşlendirtmegi ýoluna möhüm ädim uly jeçtirniň tap, saylowlaryň ýokurugurumaçylyk derejesine geçirilmegi ýerine, ähli taýdanlaryna gaygırmajakdyklaryny Merkez saylov toparının meclisinin dogamını aşkıva şehar boyunca milli genişin halk masalatının azalığına hüdürlünün 17 dalaşgarı Belliga aldan nıvara dağı şahsiyet namalar davaralı yağdaydı qoğuşurlili. başqa da bir neçə quramaçılık meselelerini qararlili. Olar boyunca deyişli çözgütler qavul edilili.

Derya plastik hojuluk jemgetinin dunya bazarlaryna ynamly orny yelimegi milli iqtisadiyatymyzyň köp urly esaslarda ösdürilýänini täsdiqleýär. Häzirki wagtda derya plastik örümleri Russiýanyň, Özbegistanyň, Awganystanyň, Gazagystanyň, Gruziýanyň, Gyrgyzstanyň, Belarusyň bazarlaryna ul islegi ýa bolýar. Iqtisadiýatyň köp taraply ösdürilmegi hormatly prezidentimiziň ýokur netijeler gazanmak ugruny kesitlen esasy wüzipeleriniň biridir. Bu wüzipeleriň oňa çödürmegini Aşgabat şäherindäki derya

Hedergewte önümleriniň aglawasyny daşary ýurtlara ugruýan türkmen kärhanalarynyň sanynyň barça artmagy öň nurjy ýagdaýdyr. Türkmen sananyň senagatçylar we telekeçiler birleşmesiň agdady Deria Plastik hojulyk jemgiteriniň öndürgen öý hojulyk önümleriniň dürli ýurtlara eksport edilmegi dogry wep işlänligi Geçen ýyl bu önümliň 130 müň üstüniň öndürilmegi aýratyn bellerlikleder. Kärhananyň hünärmenleri Türkmenistan paraxatçylyk möhnäşmäniň wagtyna gelende milli ykdysadyň diversifikasiýa ýoly bilen ösdürmäniň hyzmatdaşlyk wagtynda çuň manysynyň bardygyny gowun çülen belleýärler. Türkmen toprağynyň üstünün geçen beýik ýüpek ýoly asyrlyň dowamyny dürli döwletleri we halklary birleşdirip Olun ärisine dostluk gatnaşyklaryny himim öz ara düşünşmegi bu tolundurmagy ýardam Olu tutuş adamzat zat ösüşini oňyň täsirini ýetirdi. Häzirki zaman şertlerine beýik ýöpök ýolunyň täsin mirasy Ewrasiýa giňişliginde hyzmatdaşlygyň täze möhüm usullaryny işläp taýarlamak üçin esas bolup hyzmat edýär. Munun şeýledigini derýa plastik eksport ýollaryny barha köpeltýänligi aýdyň görkedi. Öý hujulyk önümleriniň önürýän kärhananyň ýyllyk quwaty 1 million önümi barawerdir. Hasaplama olara göre şirketi bağdary üçün etmek üçin bu önümlüğ üç müngü yeterlikdir İçerki e bazardan artıq önümlür daşar yurtlan bazarlarının qrodulya. Yergelenin aysaq geçen yil önürlün dörlü qonuşlu önümlün möçüri 4481 tonna den gollü. Bu yil ekspert onçü ötüş xasam arttırlar. Bu yi kairxananın iyi kairxanın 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 Şolur wagtda on germini gengiltmekliň, diversifikasiýa berk baglydygyny oňa düşünýän derýa plasiýon hunermenleri Ähli urlardy dürüdilýän mümkinçilikler üçin hormatly prezidentimize hoşallyk bildirýärler. Esas işini eksperde gönükdirän kärhananyň geljegi niýetlenen uly meýilnamasy bar. Hojalyk jemgyýetiniň daşary ýurtlaryň degişli kärhanalarynyň haritlaryny beýleşli ukyply önümlerini, daşary ýurt baýdarlaryna barha we barha artýan etlik önümçiligini gerimini giňeltmegi şertlendirýär. Bu wagtda alnyp berilýän işler bellenmäge Merkaz Aziýada ilkinji zawodlaryň biri bolan bu kärhanada önürlen keramika önümleri dürlü halkara sergilerini yuqur baha münasip bolya. Sanfayans ya yani öyculuk önümlünü gerek olunçegmalang ğlamatının yourdımızda barlı önümün özünü düşn qымmatını ardzanla diyeya D dünyanın önng da varcı encammlarını ustsatlıklan erkeyenn işgariller Dasarı yourtları dön getirliyen xaritling orrun tutyanı ömlürü öndürmöktü yukur niticeəleri azannyalar kemişə gözlödü Öün istlevleri kanatlandıran ömmlünü öndürmöktü dig derli kemileşk Deriyapolissi oculuk cemitinin üstünnlüni Üpçüne diye Kədir kunördü

Türkmenistanın Türk Respublikasının naqi baş konsulluğunun quramoğuna İstanbul Universitetinin yuqarı oqum mektebini Türkmenistanın qarışdılığının 30 illik münasibetli ilmi məsləğə təkimim Türkmenistanın hörmətli prezidentinin Türkmenin dövlətlik yürülgüsi adlı kitabının türk dilindəki nusxosunun tanıştırış davrası keçirildi. Ilmi masata we tanıştırış davarasına çıxış edenler hormatly prezidentiň ýolbaşçylygyny, ýurdumdan garaşylygyny hasam dawarlandyrmak, halkymyzyň medeni merasyny hemme taraplaryň öwrenmek we giňden wagt etmek boýunça anyp berilen uly işleň örän ähmetliligini nöktedler. Häzirki döwürde halkara gatnaşyklaryny medeni hyzmatdaşlygy, dünýä halklarynyň özleri düşüşmegini gollamagyň, şeýlede syýasy we ykdysady taýdan gatnaşyk etmekler üçin oňaýly ýagdaýlar döretmegiň möhüm gurali hökmüne düşünilýär. Şonçünem dövletlilik yörülgüsü kitabına beyan edirýän gadymetin gözaşyny arkaýdyan dep de sorulmaz himim umumy adamzat bäxwitli öwüt ünnüwlümiz yörülgülümiz ehli halklarda uly gyzyklanma tapýap dowrda milli liderimiziň türkmeniň dövletlilik yörülgüsi atly kitabynyň türk dilindäki neşirinin çapdan çykmanyň türkmen we türk halklarynyň dostluk we hyzmatdaşy gatnaşyklarynyň hasam ösdürilmegini täze etergi berýänligi aýratyny tapýap hormatly prezident bu, bu ajaýyp kitabynyň türk dilindäki nusgusy türkmen halkının milli mirasını düyüklü öğrenmek, onu ayıwlı saklamak, giňden wagt etmek hem geljek nesilleri yetirmek bilen baglanyşykly meselelere ilmi taýdan esaslandyrylan garaşlary özünde jemleýändigi, ilmi maglumatlara rowayatlardyr, timsallara baýdyg bilen türk okuwçylarynyň ünsini özüne çekýär. Hormatly prezidentimiziň Eýlýurt Bekhidini gönükdirilen işlerini, watanymyzda gadanylýan üstünlikleri uwagdy etmek giň girimde geçirilýän şäherleriň özünü düzdi. Işiň häsiýetli maslahatlary ulur ruhlentlige beslenýär. Halkara xilma taşlanan çayaklar nö Türkmenistanın telekommunikasiyalar ve informatika institutunun nö telekommunikasiya ulgamlarına maglumatları qoramang texnologiyalarla bağlanışlı ilmi uqumat saati geçirli. Masalata institutun yaş muallimler qatnaşdılar. Türkmenistanyň tutuş dünýäniň ilim we bilim bileleşikleriniň arasynda gatnaşyklaryň ýerigdäli potulandyrylmagyny edýän täsiriň netijesinde sahany ulgamlary ösdürmekde, IT, telekommunikasiýa ulgamlarynyň we sahany tehnologiýanyň ösüşi maslahata täsir edilen esasy meseleler boldy. Türkmen devlet bir negali kuruluşun istudunu, Türkmen sahanın kadar milli bilim, sport ve yaşar siyaseti ministerliklerinin bilirlikte sahanı ulgam arkalı geçiren uku masahati, yaşar vatan bizim güyücü, kuvvati, avray mertegüsü ve beyik gelecekdir deyil batlanırlı. Türkmenistan'ın Oğuzhanada naqi İnjiner Teknologiyalar Üniversitesi bilen insan İnsan Perwer Ulumlary we Üsüş Üniversitesiniň arasynda naqi onlayn okuw sapagy öwrenmeli netijeli boldy. ýaşy geldi ha kayfadan ähli halkara nebit we gaz universitetinde sadan durmuş şöregülerini wagt etmek maksadyla Nisan Türkmen döwlet iqtisadi we dolanlaryş Türkmen sanyň döwlet energetika institutlarynyň arasyna sanyň iqtisadi we energiýa tagşyrtlygy mümkinçilikleri ösüş we geljek atly telekopr arkaly onlaýn okuw sapa geçirildi. Bu okuw sapakda hormatly prezidentimiň Türkmen sanyň sanyň iqtisadiýeti ösdürmegi 2020-nji 2025-nji 2025, ýyllar üçin döwlet maksatnamasy şeýlede Türkmen sanyň energetika diplomatiýasyny ösdürmegi 2021-nji 2025-nji 2025, ýyllar üçin döwlet maksatnamasyny durmuşa ornaşdyrmak maksady bilen professor mollimlerin giyinişçeyin çıkışlarına ulu orun merli. Yaş netli tazın durma şöyre götüne uğrukturmak mühküm gedi pederatli Türkmen ova qozuluk institudi da sağşegar qade tevlen belilikte geçirli. Türkmen sanın inciniyat tiyaniki ve ulu komunikasyonlar institudina geçirlen çeyri öreren teyatiyle Türkmen Ova Qozuluk Üniversitesi'nde ne geçerlen vağın nefiqa duğuşuqi, maşgala mu qoddetliğe ve milli mirasımıza sarpa qoymaq dili vatlanırlı. Türkmen Döwlet Medeniýet Institutuna geçirilen wagt nifiga duşşugy, sadyn imetlenmegi we sadyn durmuş şeýle gözüni giýinden wagt etmekligi Şeýle şäher döwlet çeperçilik akademiýasyna da geçirildi. Täýinlenýär täýdadyr näqi türkmen döwlet maglumçylyk institutuna Sadyn Jemet berhara döwletiň binýady zatly terwesilik ähmetli wagdy ünnew matlagata geçirildi. Türkmenistanyň döwlet energetika institutunyň Türkmenistanyň gadaly ýarmaý milli jemetiniň Marwulaýat bölümi bilen bilelikde geçiren wagdy nisiga duşugy örän täsirli boldy. Türkmen Döwlet Beden Terwi we Sport Institutuna ýurdy bilen gadal ýarmay milli jemgyýetler bilen geçilen şäher netijeleri tarapdan häsiýetlenýär. Döwlet Mehmet Azad adyna nähaýet Türkmen Milli Dünýä Edebiýatlar Institutuna nähaýet şäher işçiligi bilen tapawutlanýar. Halkara Tanışıklar İnstitudunu geçirilen mazlağıt, sazını durmuş şölygosunun qadalarını talav alayak bir zayet meklilerin ademin durmuşunu tutuyan ornu ve ehmeti deyili Maqmurada Naqi Türkmen Döwlet Üniversitetine, Murat Qara ifada Naqi Türkmenistanyň Döwlet Luqmançylyk Üniversitetine, ýaşy gelli Qaýqaý ifada Naqi Halkara Newtwe Gaz Üniversitetine, Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisi, Bilim, Işgary işleri ministrlikleri, Türkmenistanyň Baş prokuraturasynyň Maqmurada Naqi ýaşla guramasynyň merkezi geňeşiniň bilelikde geçiren wagny sigatmasy, ýeçen häsiýet etdi. Türkmen devlet mali instudunun talibbano Turkmen sanon devlet ea tiyashlan nash kuramasun naqi uenimshilik hüner uvrinsh ish tijiribiligi netijili tarabdan xaithetlani. Turkmen sanon yukhuri qadiyatinna xormatli prezidentimilin Turkmen sanon meziyetinin diputatlarilin esirin duus yukhimda geysirilijak milli gengishinin halk massatinin aqdalarinin sayla ulurman asibetli hukuk uzvortmilar milli qimmatliklarin we duniya tijiribitinin salashghi atli hukum massatik esiriliy. Turkmenistanyň döwlet migrasiýa gullugyna kämil hukuk ulgamynyň döredilmegi ýaýatlaryň hukuklaryny we beýkwitlerini gorumagyň kanuny kepiller atly çäreg açarly. Turkmenistanyň döwlet gümrük gullugyna eksport import amallar üçin bir atli atly 2020-nji 2023-nji ýyllar üçin tatnamalaryň resmi namany durmuşa geçirmek boýunça iş

ýkdysady amallary kämilleşdirmek boýunça ideýany taýýda taýynlary üç hormatly Prezidentime algyş bildirdiler. Türkmenistan Döwlet Terbiýet Gullunyň Aşgabat Terbiýet Birikmesiň hormatly Prezidentinden Türkmenistanyň Mejlisiniň deputatlaryndan geçiren duýuş söhbet sanap masahat geçirdi. Türkmenistan Demokratik Parteiýasynyň fiatagyny üçin bu parçanyň Aşgabat Şäher Komitetinden geçiren şerefli iş üçin gowr etdiler. Türkmen awtoulaglar agajatlygyna geçilen wagtyňyň mazhaty üren täsirli bolup Türkmenistanyň döwlet gömrük gullugynyň Aşgabat gömrük hanasyna Beýik Britaniýanyň we Demirgazyk Irlandiýanyň birleşen paýtçalarynyň Rapiskan Systems kompaniýasynyň hünärmenleriniň gatnaşmaklaryna Rapiskan gatnaşmalaryny işlemek ugrunça hünär kämilleşdiriş okuw maksady geçerli. Aşgabat Şeper Xaçlyk Kärhanasynda Baqtiýalyk Etrap Kämiliginiň we Etrap Dinanlar Bölüminiň Demokratik Partiýanyň Etrap Komitetiniň Baqtiýalyk Etrap Gazetiniň hemde Maqtumunada Naqiýa Aşla Gurumynyň Baqtiýalyk Etrap Gengesiniň birlikde gurmaklaryny Dinan Zeminiň Dina Tatly we Wagny Sigat Şäherine geçirli. Edep terbiyeden maslanyya atli vaga nisiga çarani bir qaraly atrap polisiya bölümi maqtumunada naqiya aslı quramasının bir qaraly atrap gengişi Aswaba şeger medeniyet müdürlüğü onun bilmeyini tırap halk dörüzcülüğü öyünün 5. Sılgat Mektevlen birlikte oran çeyresi işçen kertetevetten ne. Köpetdä atrap qadetini aşgawa şeger qadetinin guramawyny aşgawa şeger we etrap ýakymlyklaryň işgärliginiň gatnaşmaklaryny administratif önümçilik hakyna Türkmenistanyň kanuny bilen baglanyşly hukuk medeniýetini ýokarlandyrmak babatda wagny fiýat maslahaty geçerli. Paýtatymda kimäni quly wada naqy Türkmen milli konserwatoriýasyna halkara hyzmatdaşlygyň çäklerini milli saat gurallary boýunça onlaýn görnüşinde usfatlyk tapaw geçerli. Arasızlık baqı vaqtım atlı vaqın eti gatsiyarəti, Ağrar Pasiyatının Merkədə gəngəşi uavu qajırıq toplumilən birliliklə gəçirli. Mərat qarlı fayda naqı Turkmasanın devlet lukmançılıq üniversitədənə, Biyakara devletun baqtiyarlıq dövrünə, Turkmen milli medeni mirasamadı ürünmək, mirasa sarpa qoymək, medeni qımmatlıq qalmadı qorumək, yaşarın arasında yayvananlarmək məqsadilən, biyok qoru qoymək dəyinin zinanlar qorumaq tarafından gəçirilən, dörüzcülük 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 Türkmenistan Döwlet Medinet Merkeziň Döwlet Kitaphanasynyň, ýa-da welaýat kitaphanalary hemde başga manfaada naýk döwlet şahär kitaphanasy, aşar we şäher merkezleşdirilen kitaphanalar ulgamynyň bilen bilelikde kitaphanany işini döwürp guramak üçin fan ulgam arkaly masahat geçirildi. Başga manfaada naýk döwlet şahär kitaphanasy hormatly Prezidentiň azat eserlerini wagşap paýhatlaryny gözbaşatly syp ýetirip çyratdy. arkadan kitapları köngüllörün kelamatlı kitap tergifi okuculorda ulu tefir galardı. Türkmenistanyň Gorunmak ministrligi bilen maglum bolan naqiýa aşla guramasynyň merkezi geňişiniň bilelikde ormagyna Afgan şäherçäsi näki mäle quly berdim. Hümmet Fadyl naqiýa medeniýet köşkünde geçirilen dawralçylarda baý mazmunly boldy. Türkmenistanın garaşdasynyň şahyny 30 ýyllyk bayramyny netibetli Türkmenistan Medeniýet ministrligi maýa tomunadyna degişli aşak urumasynyň merkezdäki ýeşiniň bilenlikdäki foto suratlary düşürmek boýunça watanymyzyň gözelligi rowaşlygyny görnüldi atly beýleşigiň -e sergisi ýaşlarda uly hökman mäderetdi. Paýtagtymyzda ýa-da şeýle Nürsun Götý muzeýinde Ýapon urjuglarynyň sergisi uğramalı. Demokratik Partiýanyň Ahal welaýet komitetiniň Ahal welaýet polisiýa müdirliginiň hemde Ahal welaýet ýaşlar guramatynyň guramaklaryna geçirilen matlagat, hormatly arkadaşymyň faglyk döwlet maksatnamasyny durmuşa geçirmek hemde faglyk durmuş ýerölgelerini wagt etmekligä bagyşlandy. Balkan welaýeti we Balkan awaz şäheri Türkmenmäş şäher Tenaçlar we telekeçiler Demokratik Partiýanyň Balkan welaýet komitetleriniň Berke Ditrap ýekimliginiň Ditrap prokuraturasynyň gadiýetiniň guran matlagatlary baý many mazmuny ýewrli. Dinanlar uramatnyň daşawy dolayt bölüminiň guramagyna geçirilen matlaatda döwrüň bilent maqsatlary öňde durýan wezipeler barada giňişleň pikir alşyldy. Liverpool aýt türkmenawaz şäher çärjew diýeni hemde darganaty etrap gadetleriniň demokratik partiýanyň etrap komitetleriniň şeýledi etrap dinanlar bölümleriniň bilelikde guramaklaryna bagtiýarlyk maşgala agdy berliginden maslanýatly matlaat geçirilýär. Mar vilayet Mari trap qadiyetinin guramogyny matlaat gesirilip onu vilayet qadiyet ishgarlar gatnashdylar. Ber qarar döwletmidin baqtiyarlyk döwrüne döwletmidin hukuk esaslaryny puqtulandyrmak, jemgyetmide demokratiýany mundan meýlekde ösdürmek boýunça alınıp barylan giň gärimli işler, administrativ öwrümçilik hakynda Türkmenistanyň kanunyny dogrudyna giňişlen gurrunlar bu matlaatyň e esasyny düzdi. Gadirderiýa ifadynda maglumçylyk mektebine geçirilen şäher ürän täsirli boldy. Hormatly adamlar, ene bolsa ýurdumyň ulaýatlaryny we paýtatymyz Aşgabat şäherinde şuň 27-nji fevralda saat 20-den 28-nji fevralda saat 20-çe bolan wagtda Türkmen sanyny howa maglumat ulanyň berýän habar bilen boluň.

Leva pulaytyny ýetgäp bilen bulutly howa bolup, onuň ordan tiresi gündi 9-14 metr ýetýän şimaly ýer. 4 gradus sowukdan 1 gradus çen mail, günüň 11-16 gradus mail bolar. Daşoğul aýtyny ýetgäp bilen bulutly howa bolup, onuň orta ýerine ordan tiresi gündi 8-13 metr ýetýän şimaly ýer. 3 gradus sowukdan 2 gradus çen mail, günüň 7-10 gradus, gradus mail bolar. Paýtatmada aşgabatda ýetgäp durýan bulutly howa bol. Onuň ordan teýlesi 8-10 metr etgän şimal ýöter. Howa gejetini 0-2 gradus sowuk, günüdini 15-17 gradus maýly bolar. Yurdumuz boyunca fevral ayının 28-dine magnetik hadisatının durnuklu yağdayda bulmuğuna karşılayan. Edeýduwatanlar, keder kwatda howanyň düzminine tutdun böleçikleriň möçüriniň kadadan 8 ötürim artmagy bilen baglanyşykly howa şertleriniň adam bedenine getirýän öňüsi täsirleriniň öwünmek üçin agyq burun örtüklerni ulanyň. Şeýlede gyspa sazynyň howanyň derejesini ýitköýänini nazara alyp, pasla görä gijimmek maslahaty berýäris. Mehreman elişler, bu düzünleri berik ber jaýsaňyz ýylyň islinik paslaryny Mehran adamlar şunun bilen watan habarlar gepleşimi <muchimus> jemleýär. Berkarar döwletimiziň bagtiýarlyk döwrüni atyp watan we Türkmenistan ähli wabatlarda ötürüşler etlenýär. Ähli ötürüşlüň özünüňde bolsa, halkyň bäkwidi bar. Çünki biziň ýurdumyzy döwlet adam üçindir. Hoş wagtlar.